101-nji jelese dersi Suneni Tirmiziden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hop Allah tebarek ve taala kabul etsin oturşumyzy. Hem bu dünýämiziň hem o dünýämiziň abat bolmaklygyna sebep etsin. Dersimiz Suneni Tirmiziden bardy Ebwab Cehenneme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň terbiýetinde, sohanranylarynda, beren gürrüňlerinde, daş-töweregine umydwar etmekliginde, gorkuzmaklygynda hemişe bir zat raýat bolupdyr. Çünki Allah tebarek we taalanyň terbiýet bereni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Otam Allah tebarek we taalaň da öz tertibi şeýle. Ki Hudaý tebarek we taaladan aňyrbaş mähriban ýok, onda da hem umyt berýär, hem gorkuzýar. Ýani her ýerde jennetiň gürrüň bar, Şoň yz ýany jähennemde gürrüň bar Kuranda. We her ýerde jähennemden gürrüň bolsa, şoň yz ýany jennetden gürrüň bar. Umumy suratynda şeýle, illa bazen şaý bir näçe sany aýat ara düşsün. Ýöne umumy suratynda şu ikisini Allah teberek we teala bile getirýär. Onsoň Pygamber Huda aleyhisselam da öz şagirtlerini terbiýet bermeklikde, oňam şolara din diýanatyň hakynda düşündirmeklikde şu iki zady raýat edipdirler. Ýani sen şu şu fezail amal ki biziň aramyzda bar, ýa fezail sadakat ki biziň aramyzda bar, ýa ahadis muntahabat ki aramyzda bar, şola da ber menheci Kur'an ýazylypdyr. Sen şu fezail ýa fezail amal açaňda şonda näçe tane bab bar? Hayat sahaba bar. Hekaýat sahaba men zorum. Hekaýat sahaba bar. O hekaýat sahabaň içinde mu'min muhlisdan da gürrüň bar, munafykdan da gürrüň bar. Ama öwräç gitýäň näme gürrüň bar? Kuranyň gürrüň bar. Kuran okysaň näme? Nagadar derejäň bar. Kuran okymasaň näzire. Onda öwräp bolýaň namaza barýaň. Namaz okysaň näzire, okymasaň näzire. Namaz jamaata barsaň näzire, barmasaň näzire. Şuň her gaýtyn jüdägäne edipdirler. Zikr etseň näzire, etmeseň näzire. Dawat teblig etseň näzire, etmeseň näzire. Ikram musulman etseň näzire, etmeseň näzire. O fezail sadakat da şeýle. Şu fezail sadakatda şu tada şol Molana Zekeriýa rahmetullahi aleyh hamana sadaka berseň näzire, bermeseň näzire. Zekat berseň näzire, bermeseň näzire. Şuň her gaýtany ikisini bilelin alyp gaýypdyr. Otam şol biziň öz terbiýeti hanabadagymyzda-de oglan-uşagymyzyň hakynda şol dogry tertip şo. Ýagny gerekli ki biz oglan-uşagymyzy umydwar etşimiz ýalak, jaýynda gorkuzmak-da gerek. We gorkuzmaklyk jaýynda bolşy ýalak, çyndan umydwar etmeklik-de gerek. Şo taýdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Haýyr-doga edipdir, ol bir ata ki, oglan guşagynyň terbiýesinden çirin gamçyny gysdyryp goýupdyr diýip öýt. Gamçy gysdyrgyllu, ha, eteginde-de Kuranlu. Ohm şol Kuranyň terbiýeti şu depede gamçy bolmaklyk bilen etekde-de bar ahim, bir hem mehriban, hem syýasatly ene-ata bilen bar ahim bolýan zat. Eger biz hanabadamyzda şu iki zady ösürsek bar ahim, şol Inşallah Taala geljekde oglan uşaklarymyz bize inşallah şu dünýede peýda berer. O özümiz de şu wagt şeýle agym. Sen şu wagt käwagtlar saňa ýaltaçylyk gelýär. Sen şu ýaltaçylygyň aýyrýan zat näme? Sen metjitde namaz okymasaň, aslyn bilip durup metjide barmasaň bidun uzur, külesin namazyň sogaby ýok diýipdirler. A sen namazyň kabul bolmaýar ki hiç. A sen namazyň sogaby ýok, naga-da ulakan günäkär sen. Onda sen şu ýaltaçylykdan şu zatlar sen alyp galýar. Serfen fakat sogapdan çykyp ertir namaza barma bolsa, onda bar hem sen barmaýarsyň ertir namazdan çykyp. Şonda fakat sogapdan, hop sogapdan galan adam da men diýjekde. Halinki beýle däl şu. Ondan şu taýdan ulamalaryň towsiýesi imanly adamlara ki bir wagtda bir günäkärçilik bolýar bizde. Şonda-da bizde iki ýagdaý bolmaly. Günäkärçilik bolan ýerde Allahdan rahmetyna mütewejje bolmaly. Ki Allah Rahman, Allah Mehriban we bagyşlar Hudaý Taala. Çünki Pygamber Hudaý sen mä min abdin yudnibu zemben hiç bir bende ýok ki günäkärçilige müptela bolsun. Ondan soňra näme etsin? Dehret kylsyn. We gitsin bana iki rekat nefil namaz okydyn. We Allah tebarek we taala şony bagyşlamasyn, bolmar diýipdir. Hudaý Taala şony bagyşlajak diýipdir. Pygamberimiz taala umydwar edipdir şony. Emma o bir tarapdan amal edip beren wagtyň Hudaý Taaladan gorkmaly. Kabul bolýarmyka, bolmaýarmyka? Ha, şon Pygamber Huda aleyhisselam şoň hakynda men salla ýurai fakat eşreke göz üçin namaz okysaň şirki bu Huda diýipdir. Namaz okyp duran adamy gorkuzypdyr. Günä edip duran adama umydwar edilipdir. Ki sen öwrül yzyňa diýip. Oňa şu taýdan öz de zindigimizde de şu zatlary inşallah öwe salsak, şonuň bereketi inşallah tala sabyt gadam durarys. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh ştada bap baglapdyr cehennemdäki boljak ýagdaýlary ki öten agşam bir tikesini men okyp berdim. Indi babu ma ja fi alem ehlin nar. Cehennemiň adamlary, cehenneme giren adamlar nagadar ulakam boljak. Jesmani taýdan nagadar ulakam boljak. Şu wagt şu adamzat eke sen şu wagt bizi görüp dus bir umumy suratyny 170 sant da biz şu wagt. 180 sant bolsa göňräçik. 2 metr, 2 metr 10 adam höwre az şu wagt dünýede. Belli-belli adamlar. Emma şu adamzat mundan owal beter heýkellimişdik. Hatda şu wagt biziň öz atalarymyz hem pikir edende 40 ýyl mundan owal, 50 mundan owal başga bir heýkelli-heýkelli adamlar barmyşdy. Oşa adamzat awal hewre bir heýkelli zatmyşdyk. Adam aleyhisselam bir diýseň bir boý uzyn 30 metr ýaly adamyşdyk. O sen şu wagt ýaňky bäzen ol gowmy adyň, gowmy semudyň da mujessimeler tapylýar da bilýän. Oraň o özi bir aňyrsy bärsi ýok. Şoň gözüniň içini bar, gözüni kellesiniň arasyny çanagyny tapdyrlar. Oň gapdalynda bir däne bil mekaniki du. Ýaňky ol hakykatdan bil bar, ahym şeýle alýar. Şoň kellesi bar ahym şo bil mekanikiden şu durun häkitinde ulakan. Oň şo gözüniň içinde bar bir däne bir türkçe türk kesbi. O gözüniň içinde bir däne adam şo türkçe türk kesbi. Ne kadar ulakan adamlamış şola bilýär. En şu suratynda erti kıyamet günü ehli cennetde uladyljak. Adam aleyhisselamyň boýny beriljek. O şu suratynda bar ahym başga bir heýkel beriljek. Cehenneme giren adamlarda Allah tebarek we taala başga form ulaltjak. Şoň hakynda Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr. O ne form? An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu anh rawi Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy diýe ki kafir adamyň dişi, öwki dişleri boljak. Resul kafir ýewmel kyýame Kafir adamyň öwki dişleri ertir kyýamat güni misli Uhudin, eýni Uhud dagy ýalak boljak diýipdir. Nagadar ulakam bolmaz hesap et. Serfen şoň dişi. O zaman kellesi näjire bolmaly oň. We fahiduhu mislul beýda. Başga bir ulakan dag bar. Ol, o-da ulakan dag. Oň malahym şu butlarynyň özi ulakan dag ýalak boljak. We maqaduhu minen nar. Oturan ýeri jähennemden o nagadyr ulakanlygy. Ki Pygamber Hudaý sallam diýdi, Mesiru salasin. Üç gijelik ýol diýipdir. Hesap et, nagadar heýkel bolmaly şol adamda. Hesap et, dişi Uhud dagy ýalak boljak. Budunyň özi Beýza diýen dag ýalak boljak. Oturan ýeri nagadar giň bolmaly. Şo forum Hudaý tebarek we taala şo tada adamzada bar hem jüdägene bir jisim berjek. Hudaý saklasyn. Ýene o bir hadysda gelýär ki, kafir adamyň marahim ýaňky häkim hakynda, diliniň hakynda. Pygamber sallam aýdypdyr, Innel kafira la yeshabu lisanuhu al farsakh wal farsakhayn. Kafir adam öz dilini bir farsah, tany 2 kilometr da bolýar. Wal farsakhayn 2 kilometr şeýle tüýräk gaçjak diýipdir. Cehennemde näme boljak? Yetawattahu an-nasu. Adamlar şony defelejek diýipdir. Hesap et, nagadar zillet boljak şu tada. Bir adam ki şu heýkel bilen ýanmaly we ulakan dili bolmaly, şu dil adamlar dol defeläp gezjek. Nagat Allah tebarek we taalaň gahry gazaby güýçli bolmaly ki şu tada Hudaý taala adamzada rehmet etjek däl ýani. Şu suratynda An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, kâle inne gilâlel cildil kafir, Ýaňky kafir adamyň emmanynyň ýaňky häkisi hamy. Hamynyň galyňlygy nagadar boljak. Allahu ekber akyldan bir göňde bir zat. Isnetani we erbauna ziragan diýipdir. 42 zirag, ýagny tagryban näçe bolýar? 21 metr dagy boljak. Ýa şu emmanynyň galyňlygy bar-a. Şo jüre bir bar ahim bir başga bir heýkel, başga bir jisim berjekdir Hudaý saklasyn. Dirsu mislu Uhudin, ýaňky öwki dişler Uhud dagy ýalak, we inne mejlisehu min jehennem ma beýne Mekkete wel Medine, oturan ýeri Mekke bilen Medinäň arasyndaky ýol. Şu gadar bir giň marahym bir meýdanda her gaýsynyň öz şoham jaýlaşjak diýipdir Hudaý saklasyn. We şo suratynda ondan soňra o bir näme gelýär? Babu ma jaz fi sifati şirab ehli'n nar. Jähenneminiň içýän zatlarynyň hakynda. Oň şo tada şol lawurdap duran oduň içinde, çüňňür oduň içinde adam şo tada gyýyk-çyýyk edip dili bolsa sallanyp ýaty, depeläp ýatyrlar, zat edip ýatyrlar, şol zilleti halyda otam bir wagtda suwsajak, zat etjek, bir içesi gelýär, şo içende, içmeli bolanda Pygamber Hudaý şoňa aýdypdyr ki, Kuranda gelýär kel muhl, ýagli fil butun gelýär ki, şol kel muhl diýip aýtdygy näme? Pygamber Hudaý aýdypdyr ki, ki, ki akar zeýt diýipdir. Eýni bir bir ýag bolar, otam ol bir gaýnap zat edip ýagyň etende bir goýluk galýar-da, Eýni şon ýalak zat boljak diýipdir Hudaý saklasyn, şol içýän zatlary. Feýda garrabehu ila wejhihi sakadat ferwetu wejhihi. Her wagty ki şony öz şeýle içjek bolup şeýle ýakynladanda tamam şu etleriniň özi şeýle erip diýe Hudaý saklasyn aky gaýtjak diýipdir. Şo porun Hudaý teberek we taalaň bir zillet berýän ýeri şo zat. O soň hadysda gelýär ki, anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aýtdy diýe, ki innel hamime le yusabbu ala ruusihim. Gyzgyn suw Jähennemiliň depelerinden guýuljak. Ol lawurdap duran ot jaýynda. Dili ulakan depelenipdir o jaýynda. Şopan bir wähşetnak gyýafa beripdir o jaýynda. Içjek zady-da şoja bir gyzgyn, emmanyň eti gopup gaýtjak. O-da jaýynda, emma depelerinden, Innel hamim le ýusabbu ala ruusihim, gyzgyn suwlary şonuň depelerinden guýjaklar. Osam sen depäňde sen şu wagt eger dykgat etseň, hammama-da sen dümewläk gireňde, kelläňden depäňden suw akdyryp çykdyrsaň, doldur burnuň içindäki näme etýär? Hotba-hot tahliýe bolýar. Sen hammamdan çykansoň ýumşaşýar, hotba-hot näme etýär? Tahliýe bolup gaýdýar şo. Oşa depeden gyzgyn suw guýlanda, feýenfezul hamimu, hatda çyparym boljak ýaňky gyzgyn suw depeden baran siňjek, ta ki näme etjek? Garnyna barjak diýip. Osam garyndakyň bar ýok zadyny çykaryp, hatda ki bar etekden bar, küllen bedenden bar hem çykyp gaýtjak. Wa huwa sahru thumma yuadu kema kan. Ondan soňram näme? Şu forum küllen imman zatlar suw bolup erip, ýamaşjadan eýne şol öňküsi ýalak bolupdy bar hem şu suratynda Allah teberek we taala şeýle şoňa azap berjek diýipdir. Bir gün bir jelese barmyşdyk. Jelesede musulmanlar bilen kafirlerin jelese etmişdik. Ähli ilmişdikli ölerde oturarlar. Otam kafirlerin biri bermebnai ilm şu jelese iddia edipdir. Kesin cehennem diýen zadyňyz siz ebedi diýersiňiz. Ebedi bolsa ebedi bolar. Ýöne biz ýanasak bir az wagt ýanjak, soňram Biz diýdi, derdi esas etjek diýdi. Küllem bir mejmede otyrlar. Bir kafir danyşment iddia etdi diýe, ynsanyň immany heftat, heftady penç ila heştat desed ýansa, dige derdi esas etmeýär diýe. Şu wagt elim şuny aýtýar. Bir adam ýanýar da, ne kadar derdi esas etýär. Heftady penç, heştat şo barsa, Diňe şol adam derdi esas etmeýär. Çünki gülen ölýär diýýär-de külden. Onsoň şonda ol aýtdy diýýär ki, siziň aýtýan jähennemiňiz eger ebedi-de bolsa, biz kafirler-de şoňa girmeli-de bolsak, girasak-da, şol ýansak biz bir mydar ýanjak, o-da siziň aýdyp duran oduňyz bilen ki, bu dünýäň odundan 70 barobar beter, ondan soň biz derdi esas etjekkä diýdi. Onda taýdan diýdi, biziň-de gaýgymyz ýok diýen gürrüň aýdypdyr. Şonda şo tada bir hafyzy Kuran barmyş, alymy danyşment barmyşdyr. Şo tada şo-da bir aýaty Kuran okypdyr. Ki kullama nadijet juluduhum baddelnahum juludan gaýraha liýedukul azab. Kullama nadijet juluduhum her wagty ki olaň hamlar bişjek, ýaňkyň aýtýan hany. Bişipdir, bişipdir, bişipdir. Häk haftat penç heştat derse-de barypdyr. Indi derdi esas esas etjek ýa-da aňyrda dert ýok. Allah Taala näme diýýär? Beddelnahum juludan gaýraha ondan başga bir jedid ham berjek diýip togtaýdyr. Liýedukul azab ta ki azaby näme etsin bilýäňmi? Lap datsyn diýýär Hudaý Taala. Innallaha kana azizen hakima. Hesap et Hudaý tebarek we taala şyparym bir alimul gaýb ki geljekde ummat islamyň aleyhine, Kuranyň aleyhine, diniň aleyhine haýsy bir kafir bir zat diýse, Şoň mukabylynda bir aýa Kuran nemudar bolýar-da, iň inkar ki, täze inen ýalak, nälekem. Ki näme boljak? Her wagty ki bitse, ýamaşjadan eýnen öňküsi ýalak barahym ham beriljek, ýamaşjadan bişjek, ýamaşjadan barahym öňki suratyna geljek. Şu taýda Pygamberimiz aýtýan şi, Tumme yuadu kema kan diýýär. Eýnen ýamaşjadan öňküsi ýalak boljak. Doly bişip, ýanyp, bişip, ýanyp durjak Hudaý saklasyn. Olam şu taýdan çyndan Diýdi, Hezreti Omar radyýallahu anh aýdan nesihatda ki, Eksiru zikran nar diýdi diýe. Ki jähennemiň oduny köpden köp ýatlaň. O näme diýip, fe inne harraha şedidun. Onuň gyzgyny beter gaty. We inne ka'raha ba'idun, onuň çuňňurlygy beter çuňňur. We inne mekami'aha hadidun, onuň-da näme, ýaňky çekişleri-de näme, demir diýip aýtdy diýýär. Allah bilýär, sen şo taýda näme barlygyny. Sen şo bir esas et, men mysaly dünýewi uraýyn-da. Şu wagt hamana men girip gören adamlardan eşitdim. Etlaat sen alyp gitse şu wagt. Şo taýda şeýle bir adamlar bar diýýär. Ne şundan baraňda senden soramaýarlar diýýär. Näme üçin geldiň, näme üçin getirildi ýok. Öňçe gowy bir süýnderýärler diýip tarapy. Şu wagt sen dykgat etseň emma intizamata barmaly beter kän gaýgy ýok. Emma itlaata barmaly diýseň adamlaryň emma syh-syh näme diýip şo taýda nagadar bar ahym bir kynçylyk bar öwde. Şoňa meňzeş sen şu wagt bar ahym ýaňky aragyň jeňinde ol bar ahym esir bolup gitdiler. Nagadar narahat etjekler şolar bilýäňmi? Aý biz şondan habarymyz barmy? Şu wagt zyndanda ýatan adamlar bar. Ömür ta ömür, hepsi ebet. Biz bu taýda rahat ýaşap gezipýäs. Şolaň zindigi ki şu wagt şolar şu dünýede zindigi edip durlar. Aý şoň hakynda biziň habarymyz barmy? Olar başga bir älem, başga bir kynçylyk, başga bir naumydy, başga bir narahatylerde gezipýär. Biz engar, engar habarymyz bar, habarymyz ýok aslynda. Kimiň ýadyna düşýär? Ha. Hatda meň öz daýymyň ogly, babamyň ady şol Arakdan esir bolupdy, azat bolup gelende, menem baba o tat näzire, Setdam diýerler näce diýdim daňa. Onda bir Setdam da 100 Setdam da şoňa diýdi. Şu kadar gyýlyk çekipdir ha ýani. Bir diýe tawuň buduny bererdi diýe. Nefere diýe tüwüşýän çöpi ýaljak keser diýe. Palança adam arasynda şony paýlap diýe şony ýerdik diýe. Gyl bolup gelipdir. Gyl bolup gelipdir ýani. Hiç bolýanym Allah Tagalaň-da şu wagt jähenneminde Hudaý bilýär näme barlygyny, näme azap barlygyny. O biz ondan biehsas, bihabar. Ýöne şuňa iman bar, ki şo zada musulman doganlar gaty kynçylyk bar, şondan barahym gaty şony ýatlap, şoň hakynda fikir edip barahym, şoň hakynda şu öwden amadegi görmeklik gerek. Allah tebarek we teala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.